Кейбirlerге men aytam da, siz degen kandын analizini bir aydan keyin tapşırırlar dep. Nege bir aydan keyin? Koşuş degen bir juma murun boldu ele go deyt. Ova, bugün mine menen geldiňiz? Bayka açışıp atat, iriň çykyp atat. Öyle kıynap atam, 3 günden beri degen başı kan çıkıp ketdi kanaldan deyt. Anan büyük tursalar bulanıp atat deyt. Bul degen triptir, bul gonoreya. Bul degen gonoreyany biz degen leşene kılıp görüyoruz. Birok men aytkan kandy bir aydan keyin tapşyr degen al VIC'ke. VIC je SPID dep koyot. Bugün Kırgızstanda 1 yanvar 25-nji ýyldyn registrasiýa ötken VIC oğrular 14.300'e jakyn. Bul ofitsialny. Birok neofitsialny statistika boýunça 2-3 ese köýrek boluşy mümkin. Elestep görseňler, gonoreya, triptir degen biz oňa ele leşene kılıp bereriz. Bir jumada jakşı bolup kalat. Birok VIC bolup kalsa ne kılasyňlar? Sifilis bolsa ne kılasyňlar? Bul degen aýbay göýgöýde elesteseňler, anan VIC menen SPID menen orugan kişiler psihikasy degen kiçine jabyrkayt. Alar degen köwre orusun dep degen koşulup koýa beret de başga kişiler menen ehtiyat bolgula. Uşu informasiýany bilgile, orubagla, den sogukda bolgula.